Gahryman arkadagymyň başyna başlanan ykdysady özgörtmeleri hemde hususiýetçiligi gollamak üçin döreden mümkinçilikleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe arkadagy gahryman serdarymyzyň baştonlugynda täze derejä çykýar. Öňde barça dünýä tejribesini üstünlikli özleşdirip, önümçiligiň gerimine barha giňildiýän hemde önümleriniň görnüşlerini ýygydarly artdyrgan hususy düzümden birem. Türkmenistanyň senagaçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Geljege miras hususy kerhanasy. Bu ýerde ilki başda öňürilip başlanan önümler polipropilen çyýmalynyň plastik önümleri we polipropilen haltalardyr. Häzirki wagtda kerhanada ýerli çyýmalynyň plastik önümleriniň 20 golay görnüşi öňürilýär. Dürli gowrumdaky polipropilen haltalar kerhanyň esasy önümleriniň biridir. Olar dürli önümler saklamak hemde daşamak üçin oňoýly gap bolup hyzmat edýär. Şeýle haltalar azyk we hime senagatyna, owa hojalygyna, guruluşykda we beýleki podoklarda giňden peýdalanýar. Haltalary taýýarlamak üçin peýdalanylýan esasy çyýmar bolan polipropilen kerhana Türkmenbaşydaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan getirilýär. Saragat edijiniň teknik talaplaryna barlykda polipropilen matasynyň berkligini hemde çyýglygy durnuklygyny ýokarlandyrmak üçin ýöreto terişdeleri bilen gaýtadan işlenilip emilnýär. Alynan mata toplary ýöreto enjamlarda zerur ölçeklere göre böleklere bölünýär. Ähli işlen awtomatlaşdyrylan görnüşde amala aşyrmagy, önüme berilen ölçeklere laýyklykda taqiqlamaga mümkinçilik berýär. Soňra alynan önümler tikin bölünýär uradylýar. Tikin tapbaryna polipropilen matany we beýleki bölekleri birleşdirme arkaly haltalar taýýarlanylýar. Örümçilik kerhanasyna öňde barça kompaniýalaryň innowasion tehnologiýalarynyň peýdalanylmagy hemde işlen sadaşykly ýoly goýulmagy ýokary netijeler gazanmaga mümkinçilik berýär. Kerhanaň örümçilik kuwaty her aýda plastik önümleriniň 350 tonnasyny öndürmäge niýetlenendir. Kerhanada barlahany işem ýokary taqiqlykda alınıp barylýar. Plastik önümler içerki bazarda sarp edicilere getirilýär. Şeýle hem Russiýa Federasiýasyna, Belarus Respublikasyna, Türkiýe Respublikasyna, Azerbaýjana, Awganistana eksport edilýär. Täze önümleri öndürmege ýoly goýmak bilen birlikde goşmaça iş orunlaryna döretmek Geljege miras hususy kerhanasynyň esasy wezifeleriniň biridir. Kerhanaň hunermenleri öňürgen önümleriniň hilini ýygydarly ýokarlandyrıp, täze önümleri ýoly goýmak arkaly ýurdumyzyň ykdysady ösüşlerine münasip goşun toşmagy maksat edilýär. Tejribeli iş ogurlar bu urda döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz hemde Gahryman arkadagymyda alkyş aýdýarlar.